Bal meyveli yaşıl bağlar, başa karlı dağlar. Gülün açan acap çağlar, söyülür vatan koynuna. Hayrana koyu serleri, uçur yar gülün perleri. Bahtiyar ulu zilleri, toylu yar vatan koynunda. Yer astında genci keller, altını giy meydanlar. Ovadan kışki eyvanlar, yayılır vatan koynunda. Hayrana koyup sirleri, uçur yar gövün perleri. Bahtiyar ulus illeri, toylu yar vatan koynunda. Hayrana koyu serleri, uçur yar gövün perleri. Bahtiyar ulus illeri, toylu yar vatan koynunda. Hayrana koyu serleri, uçur yar gövün perleri. Bahtiyar ulus illeri, toylu yar vatan koynunda. Men Lewap vilayetinin 1-nji sünnet mekdebiniň skripka hünäriniň 4-nji sınıf okuwçysy Rayhanow Dayanç. Lewap vilayetiniň Türkmenabat şäheriniň bitaraplyk seliýasynda 1-nji ýyl halkara çağlar goramagyň güni münasibetli bayramçylyk dawarasy geçirilýär. Şu bayramçylyk dawarasyna biz bagtyar nesiller diýen aýdymmy getirdim. Mümkin bolsa bir bendini ýerine ýetirip bereýin. Biz bagtyar nesiller, merjenden eler. Arka dağlı serdarımız, bizim beyik görüldemiz. Kararsızlık vatanımızın barına, bak bir taraflık vatan şanına. Ak gelce baryan bedev badına, biz bahtiyar nesiller merjenden eler. Yurdumuzun bahtiyar çağalarını 1-nji ýyl halkara çağalary goramagyň güni bilen tüýsürümden gutlaýaryn. Halkımıza, aydym saz zamanamıza, nesillere ak geleceği bağış eden gahrman arkadağımızın, arkadağı gahrman serdarımızın canları sağ, ömürleri uzak olsun. Alıp barayan beyik tutumlu işleri, el müdama rovaşlıklara beslesin. Goy diyarımızda aydym sazın sesi belent yanlanıp dursun. Garaşsylyk ýylynyň bagtydyr. Ewidi watan ýürekleriň nasydyr. Sugunyň nur geljeň hafiýatydyr. Garaşsyl watanym Türkmenistanym. Mehriban ýyleşler, hormatly tomaşaçylar, ýaşyk teleradio ýaýlymyny Lewap vilayet teleradio studiosynyň agdy bir döwletçilik topary tarapyndan taýýarlanyp ýetirilýän 1-nji iýun çağlar goramagyň halkara güni münasibetli Lewap vilayet häkimliginiň vilayetimiziň jemgyýetçilik guramalarynyň syýasy partiýalarynyň gornamagyna geçirilýän aýdym saly dawaradan körpeçilerimiziň bayramçylyk gutluklaryndan ýürek buýsançlarynyň gepleşimizi söhbetçi arkaly dowam edýär. Öz ýürek buýsançlaryny bayramçylyk gutluklaryny iýleşlerimiz bilen paýlaşsaň hem-de özüň bilen tanış etseň. Men Lewap vilayetiniň çağlar sünnet mekdebiniň fortepiano bölüminiň 3-nji sınıf okuwçysy Töraýew Umit. 1-nji iýun çağlar goramagyň halkara güniň münasibetli geçirilen bir taraplyk selgäsindäki aýdym sady dawarada ýaş arkadaşlyk gahrman serdar diýen aýdymy ýerine ýetirdim. Mümkin bolsa şol aýdymy hüňlenip bermekçi. Türkmeni döwletli döwran gelendir. Ýaş arkadaşly gahrman serdar, halkyň el müdama siziň belindir. Ýaş arkadaşly gahrman serdar. Biz
ýaşlary uly mümkinçilikleri öğretmelen gahryman arkadal gahryman serdamyzyň janlary sag ömürler uzak tutgan tutumly işler rowaşlyklara beslensin. Şu ajaýyp toýly günde 1-nji iýun Çağlar Gorumy halkara güni münasibetli ähli bagtyar çağlarymyzy tüz ýürümden gutlaýaryn. Umid köp sag bol, arzuwlaryň hasyl bolsun. Sen hem ýene bir gezek şu ajaýyp toýly günde 1-nji iýun Çağlar Gorumyň halkara güni münasibetli tüz ýürümden gutlaýar. Ata watanmy Türkmenistan ýurdumyzda toýlar toýralar bolsun. Elma dama toýly günde diýdarlaşaly. Sag bolun. Mehriban ýyleşler, hormatly watandaşlar, 1-nji iýun Çağlar Gorumyň halkara güni münasibetli ýurdumyzyň ähli künjeklerini aýdym taly dawralara giňgerin berilýär. Şol sanda Lewap vilayetymyzda, Lewap vilayet häkimliginiň vilayetymyzyň jemgyýetçilik guramalarynyň syýasy partiýalarynyň bilelikde gurulmagyny Lewap vilayetimizin Türkmenawa şäheriniň iň bir ajaýyp gözel künjekleriniň birine ýerleşen bir taraplyk feýliýetine aýdym taly dawra geçilýär. Bizim körpeçe jüýlerimiz ýaş nesillerimiziň bir näçesi aýdym taly dawramyza gatnaşsa bayramçylyk gepleşimidi jüýlerimizin bayramçylyk gutlawlary ýürek buýsunçlary bilen dowam edýär. Jim ödüň bilen tanış edäýsin. Men Türkmenabat şäheriniň ýöreteleşdirilen Ostokunji orta mekdebiň okuwçysy Dawut Muradow. Bugün men hem Türkmenabat şäheriniň görkine görkeşen bir taraply selgahyna deň duşlarym bilen aýlanmaga geldik. Dürli oýunlar oynadyk. Dinç alış selgahyň gözel ýerlerini senladyk. 1-nji iýun Çağlary Goramagyň halkara güni münasibetli bir taraply selgahynda aýdym sasly dabara geçirilýär. Dabarada deň duşlarym bilen Çağlar Sungat mekdebinde bilim alýan deň duşlarymyzyň aýdym sasly çykyşlaryna tomaşa etdik. Inha görüşümüz ýaly Tomiski dinç alış mösüm başlandy. Men hem öz deň duşlarym bilen bilelikde velayatymyzda
ýaşlykda ýerleşen Bagtyýary çağlar sağaldyr merkezinde dünç almakçı. Men öz ýürek joşgynymy goşky setirleri bilen beýan etmekçi. Ata-watana wepaly sizin bilen ýaşlarymyz, arkadaly gahrman serdarymyz, uzak bolsun ýaşlaryňyz. Şu ajaýyp toýly günde, şu ajaýyp pursatda ýurdumyzyň ähli Bagtyýar çağlaryny, ähliden duşlarymy 1-nji iýun çağlary goramagyň halkara güni münasibetli tüýs ýürekden gutlaýar. Biz körpe nesliň ilymly, bilimli, sagdyn bedenli ýaşlar bolup ýetişmemiz üçin ammatly şertler döredip berýän gahrman arkadamyza, arkadaly gahrman serdarymyza köp sağ olsun atýan. Goý gahrman arkadamyzyň, arkadaly gahrman serdarymyzyň janlary sağ, ömürleri uzak olsun. Alyp barýan il ýurt ähmiýetli, tutumly işleri hemişe rowaç alsın. Dawçym köp sağ ol, arzuwlaryň hasyl bolsun. Ýene bir ýerde şu ajaýyp toýlugyny, şu ajaýyp pursatda seni 1-nji iýun çağlar goramaň halkary güni münasibetli tüýs ýürekden gutlaýar. Bayramyň gutly bolsun. Sağ olun. Mehriban ýyleşler, hormatly watandaşlar. 1-nji iýun çağlar goramaň halkary güni münasibetli Lewap vilayatymyzda, Lewap vilayat häkimliginiň, vilayatymyzyň jemgyýetçilik guramalarynyň, syýasy partiýalarynyň gurnamagynda Lewap vilayatymyzyň iň bir ajaýyp gözel künjekleriniň birine ýerleşen bir taraplyk feýilgähinde 1-nji iýun çağlar goramaň halkary güni münasibetli geçirilen aýdym sağly dawara
gatnaşan jiglerimizin, körpeçe nesillerimiziň ýürek buýsançlar bayramçylyk gutlaglary bilen gepleşime dowam edýär. Jeyim özüň bilen tans edaýsyň, bayramyň gutly bolsun. Men Türkmenabat şäheriniň 5-nji orta mekdebiniň okuwçysy Rüstem Akyýew. Gahrman arkadamyzyň, arkadaly gahrman serdarymyzyň biz çağlar üçin edýän aladalaryna sag bolsun aýdýaryn. Türkmenabat şäheriniň bir taraplyk seýilgähinde 1-nji iýun halkara çağlary goramagyň güni münasibetli belenip geçirilýän uly dawaral bayramçylyga gatnaşýarys. Men bu bayramçylyk dawarasynda Gülýala aýdymmy ýerine ýetirdim. Rüstem, mümkin bolsa jeyim bayramçylyk dawarasyna gatnaşaňda ýerine ýetiren aýdymyňy hiňlenip beräýsiň. Fasılların sultanı, bahar gelli, yaz gelli, yürekleri coşturup aydım gelli, saz gelli. Nenin yürek coşmasın, seyredaşın gülelek, parahatlık mekanım azat yurdum Gülýala. Rüstem jeyim owadyň belentden belent ýanglansyn. Sunuwa däleminde sana elmedama üstünlükler ýar bolsun. Men şu şatlykly pursatdan peýdalanyp 1-nji iýun halkara çağlary goramagyň güni bilen diýarymyzyň bagtyar çağlaryny tüýsürekden gutlaýaryn. Bizi bagtly geljek alyp barýan gahrman arkadamyzyň, arkadaly gahrman terdarymyzyň janlarsa ömürleri uzak bolsun. Tutýan tutumly işleri rawaşlyklara beslensin. Rüstem jeyim köp sag bol, arzuwlaryň hasyl bolsun. Seniň hem şu ajaýyp pursatda, şu ajaýyp toýlugyna 1-nji iýun çağlary goramagyň halkara güni münasibetli tüýsürekden gutlaýar. Bayramyň gutly bolsun. Ata watanymyz Türkmenistan ýurdumyzda toýlar bolsun. Sunwata sarpal ajaýyp ýurdumyzda sana sunwat äliminde elmedama üstünlükler, rawaşlyklar ýar bolsun. Sağ olun. Türkmenistan gül diyarım acayip
Men Türkmenawa şäheriniň ýöreteleşdirilen 39-njy orta mektebiniň okuwçysy Cennet Yakubowa. Garaşsyzbaky bitirip Türkmenistan watanymyzda okap bilim alýan bagtly çaga men. Ha bugün bolsa bir taraplyk dinç alyş selgäkinde deň dostlarym bilen aýlanmana geldik. Türli oýunlar oýnadyk, kadimi ýadygärlikler bilen tanışdyk. Biziň okumagymyz, terbiýe, bilim almagymyz üçin ähli anlatdyklary töredip beren gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň canlary sag, belent başlary aman bolsun. 1-nji iýun çagalary goranmagyň halkara güni münasibetli ýurdumyzyň ähli kunjeklerinde şol sanda Lebap welaýatymyzda da bir taraplyk selgäkinde aýdymsaz labara geçirilýär. Men hem deň dostlarym bilen aýdymsaz labaralarına gatnaşmana geldim. Aýdymsaz labaralar ören täsirli ýatda galyjy boldy. Tomsky dinç alyş mövsüminiň başlanmagy münasibetli ýurdumyzyň ähli kunjeklerinde hereket etýän çağlar sagyldyşı dinç alyş merkezleri körpejiglerimiz biz ýaşlar üçin öz gapysyny giňden açdy. Çağlar sagyldyş dinç alyş merkezlerinde biz ýaşlar üçin oňuly dinç almagymyz üçin hem wagtymyzy şadyan täsirli geçirmemiz üçin iň mümkinçilikler we amatly şertler berilýär. Bagtly çağlar ýurdu bolan Türkmenistan ýurdumyzyň biz bagtly çağlary ýurdumyzda Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň taýsy tagalarynyň netijesinde biz ýaşlaryň ılımly, bilimli ilhalar ýaşlar bolup ýetişmegimiz üçin biýmeçber aladalar edilýär. Biz hem muňa mysal edip mektepde alýan bilimlerimizde gowy netijeleri gazanýarys. Şol ajaýyp toýly günde şol ajaýyp pursatda ýurdumyzyň ähli bagtyar çağalaryny 1-nji iýun çağalary goramagyň halkara güni münasibetli tüýs ýürekden gutlaýaryn. Biz ýaşlary okumaga, döretmäge, dinç almaga ähli mümkinçilikleri döredip berýän gahrman arkadaly gahrman serdarymyza çaga ýüregimden köp sag bolsun aýtýan. Goý gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň canlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, alyp barýan tutumly işleri hemişe rowaç alsyn. Men öz ýürek buýsanjymy, ýürek joşkunymy şu goşku setirleri bilen beýan etmekçi. Bütün dünýäň çagalary parahat ýaşasyn diýen, gül watanyň gujagynda okap bilim alsyn diýen arkadaly gahrman serdarymyz bar biziň. Bereketli nutkallar, ömür
Men Türkmenabat şäherindäki 61-nji çağlar bagçawagynyň ingliz tili muallimi Mahym Çerkezova berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyş döwründe garaşsyz bak bir tarap Türkmenistan bedew watly atmuradyň mekany ýylyny Türkmenistan döwletimiziň her bir güni toýdur bayramlara wetlenýär. Men öz çağlarym bilen Türkmenabat şäherinde ýerleşýän bir taraplyk feýliýetini 1-nji iýun halkara çağlar goramaň güni münasibetli bayramçylyk dawrasyna gatnaşmana geldim. Bizlere okumany, işlemäni, döretmäni, uly mümkinçilikler döredip berýän. Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arka dagly gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýarym. Men şu şadyan pursatdan peýdalanyp öz ýürek buýsanjymy goşuk setirler bilen beýan etmekçi. Gün-günden besleýär gül diýarymyz, beýik ösüşlerimiz goý dowam bolsun. Milli lider, gahrman arka dagly gahrman serdarymyz size şöhrat bolsun, size şan bolsun. Men şu şatlykly pursatdan peýdalanyp Türkmen halkymyzy, bagtyar çağaçyklarymyzy, ösüp gelýän ýaş nesillerimizi 1-nji iýun çağlar goramaň halkara güni bilen tüýsüregimden goýaryn. Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arka dagly gahrman serdarymyzyň jallary sag, ömürleri uzak bolsun. Tutýan tutumly işleri el mydamy rowaşlyklara wetlensin. 1-nji iýun çağlar goramaň halkara güni bilen tüýsüregimden gutlaýaryn. Bayramlaryňyz gutly bolsun, mehriban çağaçyklar. Men Türkmenabat şäheriniň 30-njy orta mektebiniň okuwçysy Arslan Tekäýew. 1-nji iýun bütün dünýä çağalary goramagyň halkara güni bilen ähli bagtyar çağalarymyzy tüýsüregimden gutlaýarym. Men özümiň ýürek buýsanjymy goşuk setirleri bilen beýan etjek. Ak mektepler bizinki kändir çağalar bagy, oňa gatnaýanlaryň begenjiniň ýok çägi. Şat watanyň güli biz hem de saýrak dili biz diýar waspyny edip sayrayan bilbilimiz, täze kitap kompýuterimiz elimizde, uwan bagtyarlyga, bagtly çağalyk bizde. Menem şula jaý pursatdan peýdalanyp, 1-nji ýyl çağlar goramaň halkara güni bilen ähli bagtyar çağalarymyzy tüýsüregimden gutlaýar. Bayramlaryňyz gutly bolsun. Biz bagtyar çağalara okumanagy mümkinçilikleri döredip beren Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arka dagly gahrman serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak bolsun, tutýan tutumly işler rowaçlyklardan rowaçlyklara beslensin. Berkararın halkın silmez güýjünde, ilgin mertebesi vatan täjinde, dowanyk aýdymy dünýäň dilinde, bedewat atmuradyň mekany, dowanyk aýdymy dünýäň dilinde, bedewat atmuradyň mekany, saýrasyn bilbiller, barkyrsyň güller, alkışa beslensin köňüller diller. Garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan, bedewat atmuradyň mekany, saýrasyn bilbiller, barkyrsyň güller, alkışa beslensin köňüller diller. Garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan, bedewat atmuradyň mekany. Nerje şäher döwrüň beýik sunwaty, milli baýlyklarymyz watan gymmaty, Türkmenistan jümle jahan jenneti, bedewat atmuradyň mekany, Türkmenistan jümle jahan jenneti, bedewat atmuradyň mekany, saýrasyn bilbiller, barkyrsyň güller, alkışa beslensin köňüller diller. Garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan, bedewat atmuradyň mekany, saýrasyn bilbiller, barkyrsyň güller, alkışa beslensin köňüller diller. Garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan, bedewat atmuradyň
mekani. Sayrasın bülbüller, barkursun güller, alkışa beslensin kömüller düller. Garaşsız bakı bir taraf Türkmenistan, Bedevat'ta muradın mekani. Sayrasın bülbüller, barkursun güller, alkışa beslensin kömüller düller. Garaşsız bakı bir taraf Türkmenistan, Bedevat'ta muradın mekani.